Salam adamlar. Videonun adyny okap geňe alansyňyz. Beh, muradam bu näme haýp üçin bilerek sözlerle uğrap durýar. Yok, şu videonun ady hakykatdan bolup geçen zatlary gysgaça düşündürýän zat şu. Şumat oýnaýanlar diýmek, pikir edýän bolmagyňyz mümkin. Ýöne hakykatdan adalaty gözläp, adalata yetmek üçin hakykatdan balak çıkarmaly boldum. O samniýetiniňi aýyrmak üçin häzir men şol şutaýyk şo düşürilen videonyň bir bölegini goýaýyn. Göz ýetireriňiz ýalak da Marat aýdýan zadyň hakykatdan oýlap tapman hemişe hakykat aýdýanyny. Hanzi maňa näme diýdi? Ha? Aşağı demir duvarla koysun ya. Demir, metal iskaçylyň barmy? Metal iskaçyl barmy? Yo. Onda näme bolacak demir? Onu bağlama olyasa. Jüýüne gördüm. Endi Bolmasa şunu. bir nämem bar. Oşaklar çıkap bereýin şonu. Bolle Komşuma bağla. çık gorkadaýyn ben. Bolle bağla da garaşan da çıkıp bağla. Ay oğlanlar bolýar da. Garaşan. Bağla. Şöyle göz häsiýetli gorkadyňyz da. Yo maşyny elinde da. Demir duvarda. Maşinli geldik, öňe şuma maşinli gelem de gaýry. Maşin so yürümeýän galy şossada. Maşyny elinde da. Hasan şumatmy? Şuma taksiden düştük ana taýda. Maşyny elinde da maşyny. Ne kansa arbitraj. Bolle garaşan. Kanka iş var da hem ayakta atan. Ayakta atan var. Dur işini anlatmıştırayım da men söýýärem. Çıkar balağın dağını çıkar da Murat. Demir yakar da. Balağımı çıkaraýyn mı? Ha? Diňe sedirýärmi? Hala bulanma. Öyle siz geçin. Boldy dämindi? Ballo ýene. Bolýar. Soňdan sözüňizden ahkaz etmeseňiz bolýar şöyle barlanyňyzy. Güýç ördüňizde durýanýyz ya. Hadi. Ara ulaştığına şey bağlandı koykan verdim. Owa ýoksa näme şolaryň da şoňa da trýüm geçecek mi? Ay bularım ne görsün de başına düşenler. Şoňa helakda boyun bolsalar. Şoňa arada bol boyun bolýandylar. Ömrümüz ötýänçe şoňa alyp bolýan kanda. Hatta ne var? Yan saat bağlarda tatlan çıkarım. Değil mi? Son kağıdı. Son gala içecek koyacak ha. Ayak son kağıdı burada. Son kağıdı burada. Getirin giyecek ha. Telefon var mı? Kaysi? Kaç koyuyorsun? Şunu. Yankılayamadım düştü. Ha? Yankılayamadım düştü diye. Düştüme? Yok. Şey içine Wapşym adamlar ýanky videoda görüşüňizi ýalyp adalat etmek üçin hakykatdan balak çıkarmaly bolduk.
İrden saat 8'de öýden çykdym. Yani men arada aýdyşmaýaly. Bugün aýyň 6-syna saat 10 men suwdum bolmaly. 8'den öýde çykdym. Onuň ýalyna şo Aşgabat gazetiniň agdyna baryp girjek bolsam, siziň suwduňyz saat 10 diýdi. Onu içeri durup garaşdym. Ona girjek bolsam, içine telefonuny goýup girmeli idi. Telefonuň ýanynda alyp girmek bolanok. Meniň suwutnamam telefonumda, men şonu görkezmeli, kaza diýsemem ýok bolanok diýen. Ola onda maňa şonu kanuny esasda görkezim. Men şonu goýup gireýin diýsem, onu etmediler bir wada. Administrativ kodeksiniň 16-njy statýasynda görkezilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 38-nji statýasynda görkezilýär. Türkmenistanyň hukuk goragy organlaryna kanunyň 6-njy statýasynyň 2-nji bölüminde görkezilýär. Ondan başga da zaşita informasiýa diýip kanun bar. Onun bir topar statýalar, ýa-da olar sanasaň sowagy bar, bir topar statýalary inkar edýärler. Sagat 2 töwerek ahyryn garawul başlagy geldi. Şol eskerleriň garawula çykan eskerleriň başlagy geldi. Onuň men şondan kanun esasında görkezmegini soranymda A4 formatly kagazlaryň içinde çykaryp görkezdi. Hakykatym şo taýda ýazylyp gene. Adalet köşki, gorulýan edaralaryň hataryna girýär. Onuň içine audio, video ýazygy ýöredýän enjamlar alyp girmek gadagan, bla bla, şol ýaly zatlar bar. Onuň bilen buna şunu ýerden sabat gelen wagtym deden bolsaň, şu zat men şular ýaly gurrun turup durmady diýdim. Bolýa bu hakykat bolýan bolsa, maňa şunu göçürmesini beriň diýdim. Ýene dagam etmediler. Bolýanda men şunu suraty düşürip alaýyn diýdim. Onu etmediler. Bolýa şu prikaz nomerini haýsy ministerstwodan çykarany men elim bilen ýazyp alaýyn diýdim. Onu etmediler. Iň sonunda hatça bir gözüm bilen gören şu hakyky dokumentmi ýok peçaty da barmy diýdim, onu etmediler. O hakyky dokument bolmagy mümkin. Ýöne agar hakyky bolsa, näme üçin şonu görkezmediler? Şoňa biraz düşünmedim. Bolýa, onuň men saat 2 boldy. Ýerden çykyp gaýdanym. Issiq howa. Eşdenseňiz 48-50 gradus boldy da şu Aşgabatda. Köwjüm ýerä asfalt elmeş uğradı. Ve duran yerimiz açık meydan. Hiç ýeli bir binanyň içinde bir kondisioner nemedip duran. Aýgara näme men göwnüme gelen pikir şu adamlar şu derejede durup üstüň aşagynda özleri bizar bolup gitsin diýip uğradylýarmy kan diýende. Ve hakykatdan men öň ýanymda Balkan welaýatynyň gelen bir maşgaly garaş bizar bolup gitdi. Bir ýaşuly şolar ýaly garaşyp bizar bolup gitdi. Ene bir oglana wapşy aýygynda sen şypyk gelipsiň diýip kabul etmediler. Gözüňde gelýär. Şypykly suwda girmek bolanokmuş. Ol adamyň o taýda bir näme durmuşy bilen baglanşykly meseleler çözülip durka face control işi üçin adam salanok. Belki doğrudur. Naýyk soýsy. Menem şu telefonumy goýjak geldiğim üçin salmadylar. Bolýa men soň gittim. Şu video ýazgyny, bir aýlanyp bir ýerlere girip, bir diske geçirip geldim saat 4'te suwda. Indi 4'te suwt bolýar diýdiler-de. Ýa-da 10'un 4'e geçiripdirler bolýar. Kapydan girjek bolýar. Telefonumy berdim men. Özüňiz görensiňiz ýani.
we telefonlar ele berenden soň bolup geçen daçylar. Bularyň edýän hereketi şol adamyň degnasyna degsek ahirинçe zaman öz baryňa ýöreň diýip gider diýen niýet bilen etdiler-de. Şunýaňy? Ýoksa menden başga menden öň girenler o telefondan alyp galyp durdular. Käbir neme adwokatmyn diýip ýalňyşmasam şo garaşdyrkan gördüm-de. Näme üçin näme üçin men papkam alyp galýaňyz diýende. Näme üçin men maşynyň açaryny oýmaly diýe. Onuň ýan görüşiňiz ýalyk girenden soň bitmek üçin bolar. Jüýüňde örjek diýdiler. Kugşuňy çykar diýdiler. Eň soňunda da balaňy çykar diýdiler. Eni şu gitsin diýerler-de. Endi şol wagt garaşanymdan soň epesde wagt garaşamdan soň men indi gelip şu taýda sygyryň guyrugyna pyçak dowmaýyn diýip şol maskaraçylyga da döz gelmäni özüme dogry hasap etdim. Meniň üçin esasy da şu taýda adalatdy. Şu adalaty ýetsem bolýar diýipler. Gynanýan zady şol maskaraçylykdan geçenden soň şolar ýalyk üstüňden güldürenden soňam adalat görmedim. Sebäbi Aşgabat şäheriniň kaziýetem şu bizmeň etrap kaziýetiniň çykaran kararyny üýtgetmän goýmaly diýilen karara geldi. Bolýa bizmeňiň kaziýeti gözü bilen videonu görmedi. Poliklinikada bolup geçen zady. Şo taýda meniň söýgünýänim, söýgünmeýänim olar video görmedi bizmeňiň suwdy. Ýöne men şonu ýörüt iş edinim diska geçirip geldim Aşgabatyň kazysyna berdim şonu görsün diýip. Gördüm. Ýöne şonda da gynansagam meni günäkar hasap etdi. Şo karardan soň men kelýäme pikir gelýärdi. Belki men bir zat bilýän näbilen. Belki hakykatdanam Türkmenistana öz hukugyny soramak, söýmek bolaýmasyn. Sebäbi men üstümden arz edenlerinde poliklinikanyň başlygynyň arz şikaýetinde söýgdi diýip berýärdi. Hapa sözler, maçeritet zat diýärdi. Hakykatdan men düşünmeýän olaýmaýyn. Hakykatdan belki şol öz hakyny soramak ýuridik dille söýmek bolaýmasyn. Eger Türkmenistanyň kanunyny düşünýän adam bar bolsa şu videonu görýänleriň içinde, kommentariýa ýazýanlaryň içinde, hakykatdan hem ýuridiski bilimi bar adam bar bolsa, gaýrat edin maňa düşündirin. Belki men ýalňyşýandyr. Ata-babalaryň nakly bar-da, ýykylan göreşden doýmaz ýa. Hawa Aşgabat şäheriniň kaziýetem şolar ýa öňkü karary tasdiklady. Ýöne. Entek ýokary kaziýetem bar. Ýene bar, belki ýene balak çykarmaly bolar. Bolýar. Oňa darza. Ýöne men inanýan, entägem inanýan. Bir ýerde bolmasa bir ýerde adalatyň tapyp boljagyna. Sag bolun adamlar, galandam dowamyny indiki duşuklarda görersiňiz.